Türkmenistan'ı yine bir qadaganlyk köperli. Yol polisiyası inni düzgün bolan sürücünün garyndaşlarynyň plastik kart arkaly төлenen jerime төлewlerini kabul etmeýär. Mundan öň düzgün bolan sürücüler jerime төлewlerini nagd pul bilen plastik kart arkaly hem dostlarynyň, tanışlarynyň ýa garyndaşlarynyň plastik kartlar arkaly töläp bilýärdiler. Adatça başka birinin plastik kartından jerime tölen adamlar vergilerini kart eýelerini nagd pulla gaýtarýardylar. Emma bu arkadaş kim qadagan edildi dep adatlygyň habarçysy habar berdi. Türkmenistanyň ýöneki adamlaryň plastik kartlaryny serişdelerini nagdlaşdyrmak mümkinçilikleri gitdigiçe kıyınlaşýar we täze girilen qadaganlyk pul nagdlaşdyrmagyň il arasynda tapylan ýene bir çykylgasyny ýok edýär. Türkmenistanyň qadaganlyklar ilaty hemişe ýol çykylgy gözlemäge. Bir tarapdan kanunlar bozman, ikinci tarapdan bu işe gatnaşan adamlaryň radylygyny we bähbedini nazara alyp uğur tapmagy tekleýär. Şol wagtda bu hili uğur tapyjylyk hökümeti salgyk tölemezden amala asyrlayan telekeçilik işi alyp bolup görnýär. Şugun tanışın yol polisiýasyna jerime tölemäge gitdi. Ol tizligi ýokarlanýanyň sebäpli jerime ýazylan 8 sürüjüniň her biri üçin 50 manatdan jerime tölemekçi boldy. Emma oňa inni jerime ýazylan adamyň öz kartyndan tölenmeligini aýdypdyrlar diýip habar çaýtdy. Adynyň aýdylmalylygy şertine görleşen polisiýa işgäri bu qadaganlygyň sebäbini yol gödekçiligi polisiýasynyň kassasynyň hakykatda pul nagdlaşdyrylýan ýere öwürlük barýanyny bilen düşünürdi. Onun sözlerine göre kassanyň agdyna öz kartlar bilen gelýän adamlar barha köpelýär we olar soň nagd pul görnüşini üldüşmek üçin jerime tölemäge gelen sürücülerden jerimelerini öz kartlaryndan tölemegi haýyş edýärler. Yönül ofisier adamlaryň tapan pul nagdlaşdyrma usulundan polisiýanyň ýa döwletiň näme diýen çekkenligini aýdyp bilmedi. Adatlygyň olar habar berýäri Türkmenistanyň adamlar aýlyklaryny, pensiya kömek pullaryny nagdlaşdyrmak üçin ulyň nowatlary durmaly bolýarlar. Regionlarda bu ýagdaýyň has agyrdygy, etrap, o ýerlerine adamlaryň 2-3 günläp tewit merkezinde bankomatlaryň agdyna ýatyp durmaly bolýanlygy. Beýle ýagdaýda adamlaryň ýokunç keselleriň pidasy bolmak ähtimallygynyň ýokarlanýanlygy barada sosial ulgamlarda hem alada bildirilýär. Emma oňa garamazdan täze qadaganlyk ören berk saklanjagy meňdeýär. Sebäbi indiden beýle polisiýa işgäriniň aýtmagyna görä jerime diňe düzgün bolan sürüjüniň öz kartyndan tölenmeli bolar. Hatda onuň ýakyn hostarynyň kartyndan hem jerime tölemäge ruhsat berilmez. Egerde bir sebäp bilen sürüjüniň karty bolmasa, onlar jerimeni nagd pulla tölemeli bolar. Bu qadaganlygyň gyzykly ýeri nagd pulla jerime tölejek raýatlar üçin hiç bir çäklendirme ýok. Sürücü ýa başga bir adam eger nagd pulla tölemek islese, näçe kişiniň jerimesini tölejek diýse, şonça hem tölek edip bilýär diýip täze duruň sebäplerini öwrenen ýerli synça aýtdy. Onuň sözlerine görä, häzirki pursatda döwlet büdjetiniň esasy girdejisi polisiýanyň sürüjülere salýan jerimelerinden gelýär. Sebäbi Türkmenistanyň ykdysat çökünlük netijesinde hususy kärhanalar, telekeçilik bilen meşgullanýan adamlar ören köp meçherde batdy diýip anonimlik şertine görleşen synça aýtdy. Türkmenistanyň dowam edýän we gün-günden agralýan nagdlaşdyrma problemasy bir tarapdan ilatyň durmuş ýaşaýyş şertleriniň barha ýaramallaşmagyna sebäp bolsa, ikinji tarapdan emeli kynçylyklar arkaly bekanun baýlyk toplayan adamlaryň elini güýçlendirýäni hem çalym edýär. Sebäbi nagd pulun barha ulalýan gytçylygy onuň öz boluşly gara bazarny we bazar hojaýynlaryny emele getirýär. Olar bazar üçin plastik kartlardaky serişdelerini nagdlaşdyrmak 15% tölege düşýärdi. Inni bu tölek 20% boldy. Mysal üçin bazar her gün 100.000 manatyň sowdasyny etse, onu nagdlaşdyrmak üçin banka 20 öterimini bermeli bolýar. Bu eline kartdaky 100.000 ederek nagd pulla 80.000 manat almak bolýar. Şu sebäpden bazardaky karytlaryň bahasyna 20% goşmaça narx minýär we bu tapawut aljylaryň jügesinden alınýar diýip anonimlik şertinde görleşen ýerli synça aýtdy.